Salam, hormatly watandaşlar. Ine 2 gün mundan owul şol Polşa işe gitmek barada goýalan söhbetdeşligimiziň ýygyny. Bizim üstümizde hat bilen, jaň bilen gömdiler. Watandaşlarymyz dymly dostan jaň edýärler. Halmyrada näsek bor, nädip iş tapmaly, nädip şagyrklemeli, ýa nädip Polşa barmaly. Siz kömek edebilýäňizmi? Ya maşenlikle barada görürüm berýär. Gelin ondan şol kelebin uzun şol öňün kuduran yerimizden başlaýyn. Şol günüň ertesi men ýene de gidip bir topar adamlar bilen firmalar bilen görüşmeli boldum da. Size bir zat aýtmadan owul şu temany düýüple öwrenmek gerek. Şonu hem etdim. Indi üns berip dinleň watandaşlar, näme bar Polşada? Polşada o öýde işlerligen bar, ýöne iş ýerler kän. Ýöne o ýerleri esasan şol kwalifisiýary bolna diýerde bir kärli, hünärli, ýa-ni tejribesi bar adamlar kabul edilýär. Bu taýda da şo durşuna golmuşyp gidip dur, beýleki gidip dur. Ýöne şo ýerde esasan işleýän ýerli halk ýa-da Ukrainadan ne beýleki döwletlerden gelen adamlar. Başla. Näme bar? Bir öňkü postsovet respublikalaryň içinde ýa-ni Pribaltika döwletlere eýam olur. Üçüzem Litwa, Latwia, Estoniýa üçüzem eýam girdi. Ýewrosoýuzyň hataryna. Ýa-ni de bir näçe döwlet şoňa kandidat bolupdyr. Ýöne Ýewrosoýuzyň öz kabul eden kararyna laýyklykda Russiýa Federasiýasy, Belarusiýa, Ukraina, Moldawiýa, Gruziýa we Ermenistan şu 6 döwlet ýeňilleşdirilen wiza boýunça Polşa işe gelip bilýärler. Ya wiza açyp bilýärler. Ýeňilleşdiriş diýmek näme? Bu proseduran sadalaşdyrylan görnüşi. Buna sen 6 aýlyny işe çagyryp bilýärler. 1 ýyllaýyna buna bökdünslik ýok. Çagyryş berildi, geläýär. Ya ýerine de iş tapyp bilýärler. Serhetden geçmek ansat da, eger şuman vaksina barada kör pasportyň bolsa, sen şu ýanky döwletliň raýaty bolsan, azalan döwletliň gelip bilýän, iş alyp bilýän meselem. Emma ýanky operasiýony пересечение границы, упрощённое получение рабочих виз diýilýär. Rusçada näýse, türkmençe geçýär. Şu uproşýony prosedurasy bilen şu 6 döwlete degişli. Emma biziň öňkü postsovet respublikamyň içinde ýanky 5 sany döwlet bar ýanky Azerbaýjanyň başlap 6 bolýar. Olaň hiç birisine bu döwletlere ýanky aýdylan döwletleriň ýaly göni gelmäge mümkinçilik ýok. Sebäp olar bilen Ýewrosoýuzyň ya Avrupa Birleşiginiň hiç bir şertnamasy ýok watandaşlar. Ine bir ýuridik norma. Ine Türkiýede işçilik bar, ana liran bahasam öňünden marşugyny şeýle 2 güniň dowamyna ýa 2 lira gymmatlapdy adamlar şonaýdy oturdy. Demek Anglysy ýene de berdi de kriz güýjejek. Ol öýe ýygyňyza galalar pul uratmak aňyrda dursun, özüňi nädip gün görmeli bu ýagdaýda. Haritler gymmatlap gidip otur. Aylyk azalyp gidip otur ya hümmeti gaçýarlayan puluňyzy. Ol problema men düşünip otur. Ýöne şu Türkiýede näçe kabul edilen aklar diýen sorag bardy. Türkiýe döwletine Ýewropa Birleşigi indi bir näçe ýyl bäri şol Siriýeden gelenler bar, Irakdan gelenler bar, şu uruşda sondan ýa beýleki döwletlerden, bir Kürdistandan, näýerden, bir Irandan, Awganistandan gelen adamlar şu taýdan soň Ýewropa çykmasyn, şu Türkiýede orun tutsa bolýardy. O Türkiýe hökümetine bir näçe milliard euro uradyp durlar kömek her ýyl. Şol adamlar öz ýurduny saklamak üçin. Ne derecede saklanıyor, ne derecede kömek edilýär her bir adam. Men Türkiýanyň içki ýagdaýyny bilemek ýöne şu Ýewrosoýuzyň kömek edýänini men bilýän. Şoň üçin bir ýagdaýym şol adamlar bäri köpçüliklen gelmesin, ömetmesin diýen ýaly terzde edilýän kömek.
Bunu görüp dursunuz. Hani Polşan serhedini Belarus tarafından gelip bana böğüsüp geçecek bolýarlar Germaniýa tarap. Ol bir kanunçuluk bolup durdy. Döwlet serhedi bol. O taýdan uruşgady bolmady adam geçme haky ýok. Bulan hemmesem bir dil öwredilen ýaly hemmesi şol Polşanyň üstünden Germaniýa gitjek, Awstriýa gitjek, ýa ýene bir ýere gitjek. Olaňam hemmesini görýän haýsy milletlere degişli şol Siriýadan, Irakdan gelen adamlar kim getirdi olary, nädik getirdi? Haýsy samalyotlar bilen ol görnüp duranda. Ýöne şol adamlardan şol $1,300 ta $3,500 çel her bir wiza üçin pul alınıpdyr. Onu mana özleri ekrana çykyp aýdyp durlar. Demek bilen manşaýnyklaryň oýunan, provokatorlaryň oýunan bir oýuny diýip düşünýär. Bu gapdarlaryň mene Polşa serhedini berkidip dur, şugun kugun buna ýagdaý agyrlaşyp durdy. Başga ýollar bilen ýene de migrantlar gelmesini böwet goýup otylar. Hatda ýyşy migrantlara da. Ýöne şol 6 döwlet, Agda döwletden adamlar bar, iki kesir bilen şäherde de duşdum, görüşdüm, salamlaşdyk, ýagdaýyny soradyk. Olaňam gün öwürlikde ýöne özlerini ýetýär, ýyllaryny açagalary şo sizin uğradyşyňyz ýa $100, $200 uğratma mümkinçiligi bar. Ýöne şondan kän däl aýtdyr. Bilen bar ýagdaý. Indi şonuň üçin şu 6 döwletde gelip bilýärler işlemäge operasiýony wiza boýunça sadalaşdyrylan ýa ýönekeýdirilen ýa ýeňilleşdirilen çağırış ýa wiza boýunça. Emma bizimkiler gelmek için, bizimkiler yani Türkmenistan alaylı anık gelmek için hükmani ýagdaýda pasportu düzü bolmaly. Ondan şu tak gelmek için bir ýyl çykyş ýa geliş wizasy bolmaly, çağırşy bolmaly. Şondan soňra bärik gelip işe durup bilýärler. Maşynlikler näme diýýärler? Bir aýlaýyn firmany açýarlar. Bizne firma açdyk, çağırş hatyn peçatlar paýlaýarlar. Bir aýda alan öýdürünki Tom bu firmanı yapıp yitip gidiyorlar. O pul veren benne de qarası otu 1 ay, 2 ay, 3 ay. 4 ay. Hiç şeyli gördüm bildim yok, pulum gitti. Şu zatların bolmadığı için nämetmel. İlkinci novatda, şu hakikattanım sizden pul alayan adam firma olmalı. Şahsiyetler. Onun arkasında duran firma olmalı. Onun eline peçadı olmalı. Onun jogapkärçiligi olmalı. Mesela siz bilen haýsyňyz bilen şertname baglaşýan bolsa ene sizden şu şertnamanyň esasyna siz ene bizim firmamyza şunça pul bermeli. Soňra bizim şoňa jogapkär dip dilhaty bolmaly olam. Ol kime berdim, elini gysdyrdım, olam gaçyp alak gitdini, maşynyna kenip dady beýdat dip oturmalar. Kanun bilen işlemän başarmaly biz watandaşlar. Şoň üçin aýdýan zatym resmi firmalara ýüzlenmeli. Şu resmi firma bolanda da maňa bärde ýuristler aýdyp berdi. Resmi firma bolanda da ta şu bärde ýerine seredilip çağırış gelýänçe 2 aýdan 3 aý dowamyna wagt tarp edilýär. Adamyň dokumenty geçýär barlygdan o firmadan hemmesi başlan radylaşylandan soňra ol adyma çağırış berildi. Ondan berdi. O geleniňiz özüňize diýen watandaş. Polşada bir kanun işleme mümkinçilik ýok. Ol öwrenşipdiňiz Türkiýede akkara iş hemmesi şu Türkmenistanyň akyal para peşkeş bilen çözülüp duran bu döwletlerim şeýle imkany diýär. Pul berse kemme zat düzelir. Ýok, pulu da düzelir. Bu taýda prinsip diýilen zat bar, kanun işleýär. Ondan bärik gelseňiz bir kanun ýol bilen işe dursaňyz, gara işe, soňra polisiýa üstüňize gelse, sizin hökmen deport ediljeňiz görnüp durdy. Gelen ýurduňyz nere? Türkiýe. Ýylyňyza deport edilerseňiz soň siz eýem Ýewrosaýyzyň, mesela Garasanowyna girýäňiz, adyňyz, familiýaňyz bilen. Soňra siz Ýewrosaýyzyň hiç bir döwletine resmi çağırş bolanyňyzy hiç kim uratmaýar, watandaşa bir Garasanowy düşeňizden soňra. Bu ýagdaýym gaty howply.
Şonun üçin men size bir kanun hareket edin diýip pisasan aýtman. Öyle delse sen ýerde geçti, ýerinizden ýetdirersiniz. Men düşünýän ýagdaý gaty agyr we çatak näme etmeli? Ene häzir onuň pikirlenip görel näme etmeli? Nähilese gowulju. Ene şol men çykyşymdan soňra üstüme doldurdular, ýani gaýdyşym ýazaň bilen, ýani hat bilen hemmejigine jogap berip betsem, şoň üçin bagyşlan kime jogap bermedik bolsam, men ýagdaýymam ýok, gije güni telefon elimde saklap oturmagy. Ene şondan soň ene diýin saparaga çykyş etdi, kemine bilen. Şu işçilik barada, Polşa barada, Wiza barada, Watan barada. Sağ bolsalar ene şeydi açyk düşündirip berdiler. Polşada näme bar? Ýeme başga nähir çemeleşmek bar şu mesele. Nädirse gowulju. Şulay diýen pikirler bilen men radylaşan bir wagtym bolmady gelmäge, goşulmagy, şoň üçin men özüm ştaýdan çykyş edip aýtmaly. Zatlan bar o. Hakykatdanam şeýle ştaýda iň gara iş berilse bizim türkmenlemede berilmeli. Hakykatdanam hemme ýerde palyaklar öz diline urlaýarlar. Rus dilini kan halap baranaklar. Yüzüne diýmeselerim ýeňsäňden hüngürdäp jogap berýärdi, köp berdimi. Barýan bol magazylarda beýlekde. Sen rusça näme diýär? Bulardan öz palyak dilinde jogap berýärlerdi. Olur mihmanhana girjegem bolsam hyllarla bol men oňa rusça düşünür. Ýani olum ýok, polşa palyak saýtmasaňyz men panda sönemek. Düşünýär elbetde ýöne şu dilde görläsler gelene. Şular ýaly ýagdaýlar bar, hemmesinde däl ýöne milletçilik şular ýaly şu taýda duýgularym bar, hereketlerim bar. Geçenlerle ondan anırkı yekşenme günahını 100 miňden gowrak adam Warşawada ýa-ni bular milletçileri, sağçı partiýalar mitinge çykdyr. 100 miňden gowrak adam bir şäher geçin. Ondan şol adamyň hiç birim şol ruslarym, rus dillinim, beýleklerim halana. Ordan biz emedi o dilli baýtdym däl, ol hani nemislerim halana barın gidin boşadym Polşany. Ersen milletçi bolsa, ýa-ni tira para bolsa, ýene şu ýagdaýa getirjek kellerde ýurdy. Ene şo bilinkiler gara işdi işlemeli watandaşlar. Ol gara işem ýa nesip bolany da ýani çykyşyna para dogry berläp geçdi. Barıp ýene de şol Ukrainanyň ýa orsun elini işlemeli olaryň bular ýarym iş güýjü gelse öz işlerini molar etdirjekdi täze gelene. Ol armadaky starik bilen maladoy bolşy ýaly bular şeýdi bu taýda da türkmeni gapan garaşy ol ýagyp bir pökgemek bu taýda da ýok ýöne resmi ak firmalaryň üstü bilen gelenenne onu sen işin kärin tejriben boýunça sana işe berýärler, ornam berýärler, ýatak jaýyňam bar, aýlygyňam bar, hemmesi halal tölenýär. Men bar 2 firmany aýlanyp gaýtdym, 2 günne şu magatyna ýeteýin anany bilenip. Ene şeýle o ene saparaga bilen kemine de şu iş meselesinde, Polşa meselesinde bir topar hemani soruň üstünde durup meseleni aýdynlaşdyrdylar. Şoň ýerýanam ýanam geň anmalda dünýäsem ol iş berýär $750 diýip ýanky elekçilik edip eýle garanjaklap duran ýigit bar. Olam diýen gönäfire çykan eken, olam meňden tamda ýene eme boldy. Peýda boldy. Menem girdim, hawa. Enne eden işine pişman edýän diýen ýaly sorak berdim, bar sesem çykaranat, jogap berýän. Beýle kilen üstüne böküp geçdi. Ýöne bir zat aýtmaly, olaýan boýnuny aldy, eden işiniň ýalňyşlygyny men däl, men bilemek, men iş beremek, men ýöne şu taýda özümi mene ýanky näme diýip dastavkada işleýän. Men de 2-3 minutluk şäherde surat aldım, şu taýda 3 minutyň içinde 5-6 san adam arkasy ýa haltaly, emeli, kardinkaly, aýagy tigir velosipedli dastavka işläp berýär. Olam şolar ýaly dastavkada işläp bunu görüp bir ýaş ýigit ýöne näme üçin başyny şu işlere sokdy, näme üçin halka ters informasiýa berdi, näme üçin halky ullanmakçy boldy. Eger ol ýüzüni açyp çykyş etmedik bolsa, häzir hem oturardy ol aňyrda. Täp ýüz açyldy.
biz onun hatta istesek tapıp bilecek, jogapkärçilik de çekip bilecek halkalı ýerler. Emma ana watandaşymyzyň biri iki yerden geldi bana, durly firmalar ana ýanky Türkiýede anons ýaýradypdyrlar, demedi. Polşada iş var, iş berýär. Biziň mızlymyz $1000, $1500, $2000, $3000. Garad kim agdyna näme gelse şonu aýdyp otur. Beýle iş berilýän bolsa onu näme üçin olar el telefonuny goýupdyrlar da firmaň ady ýok. Gurumaň edaraň ady ýok. Näme üçin olaň telefony ýok. Hanolaň jogapkärçilik, hanolaň ýuridik kärhanasy ýa edarasy. Haýsy bir el telefonuň diýennesi gulak asyp ona $3000 pul berjek watandaşlar. Türkmen halky sadalygyny men bilýän. Ýöne bu derejede sada bolmak gerek gäle bu. Bilimsizligem diýmen, akylsyzlyk bolup durdy. Köçeden barýan adamy ol 10 aýda ýygynan puluň eline berip men işe garaşýanyp otursam nähili bar? Şol kun şol. Her zat etsek öňünden çykan men iş tap bereýin ýene pulluk çöplerde. Şu mal men adamlar puluňy dogradym men size iş bereýin diýsem, erti men muslimy gömersiňiz şo pul beren. Men bilip durna. Ýöne ol ynam. Şol ynamy ödemek gerek. Ödemek üçin halkyň öňüne çykyp ýalyn sözlemek gerek. Bular ýaly agyrly meselede. Ol bir gyýda hat ýa-da men eýleýär, men beýledim. O halkanla otura işsiz günsiz ýygyny garyn şaglan eklijek adamlar hemme zada razy bolupdyr. Olum alyp olaň nerwusyny oýnaýar, şolar ýaly aýdym aýdyp beren bolup ýa süýji sözler. Bolmady. Ana Türkiýede de şu uğradylan saytlar var, hem telefonlar. Jaňadyň aýdyn, hani siziň resmi hagyzyňyz barmy? Ýok. Onu näme üçin halkalýan? Tapın şolun eýesini. Görleşiň ýüzbeýi, suratyny alyň, uğradyň ene maşenlikler. Siz allamasa beýlekler alajak. Eýem allalaryň hem tajagy ýok. Hani ýazyp otyrlar. Halmyrada elimden şunu aldylar, bir aý bolup garaşyp otyrdy. 2 aý bolup habar ýok olardan dip. Jaň edip aglap oturarlar, mar soňky jamyz berdi. Näme üçin biz beýtip aldy, özlerim biziň öz türkmen. Ene, dün ol ýigit tersine saýrap otyrdy. Ondan sonra men aýdan zatla, men mümkin düýüm kişi sapara bilen kemiňe aýdan ähli hakykatlar özdeli bilen özü saýdyp oturdy. Polşan ýagdaý. Aýtjak bolsaň, ozal nere dedin, şondan maslamalyk kerinde. Näme gerekdi ol? Ine men geldi biri, wagdaly geldim, garşyladym, on çemedalaryny aldım, maşyna attım, ona poýda minirdim, gitdi, hani bu taýda kamera hranyny, hani bu taýda kafeteriýasy. Ýemek içmek üçin ýa ýatjak bolsaň hany ýokardym. Ol adamlar bu zatlar üçin gelin, işlemek üçin çağırlaryny, ýygyna garalarını eklemek üçin gelýär. O sen o takarın kime gerek? Şo pul almak üçin başlanan oyun. O käşke ödüm bir firmaň eýesi bolsa, bir ulu firmada işläp beren adam bolsa, men onu düşünürdim. Şol adam içinden görüp şu zatlar halka aýdýar, kömek bolsun. Ýok. Ýok. On özü hene dastavkada işläp beren şo dünkü köçede görülenlerin biri bolup bilse. Onu näme gerekdi? Şondan maslamalyk kenne. Men geldim bolny aýlyk hakymşy, gulluk hakymşy, ýöne men hiç taýda jogap bermek şu ýeriň ýagdaýyna aýdýan ise onu kömek etmese de hakykat aýtdygy borda öz halkyny. Ýok, han gelsin men öňme $750 köp bolýan bolsa. Hene men sen öňde dun Polşada jaňat tamaňa. Gel görüşeli bolmasa. Diýän dogry bolsa. Görköz maňa nirde ba $750 iş kim firma, haýsy firmasy? Baraly şol firma. Nädip bolar çagyrýar? Nädip adamlar ýerleşdirýär? Nädip aýrlyk gullugyny töleýär? Näçe wagtdan şertnama baglaşýar? Sorak kene. Ýöne birine de jogap ýok. Dünkü eden göne firmada hiç bir adama ýygyl jogap bermän, men kana dinlemek, onun näşe oturdum soň görsem, bir boş gurulma wagtym sarp etmäýin başga işlemden meşgul. Şoň üçin ýene de bir aýdylýan zat watandaşlar dumly duşdan ana kommentlerde de ýazylypdyr. Jaň edip aýdýarlar maňa, ýazypdylar postamy. Ana saparaga daýtdy, kemine daýtdy, beýleki watandaşlarymyz bir beýdip o ýurtdan bu ýurda göçüp berenden, bäş saýyň ýygynyň nanatly bir piyada diýilen ýaly.
Beýdip berenden hemmemiz güýjümiz bir ýere jemläp watana gidenimiz kän bahbetli boljak. Şu gurrun ýene bir gede gaýtalap aýdy. Bizde başga çykylgy ýok watandaşlar. Täzir şu mal iş bolan ýanynda dün kemen aýtdy da şu 1% şu Türkiýedekiler 1% bolarlyk iş bar şu taýda ýa ýok. Galan 99-sy näme da şemirmeli. Bagty şuwan bärik gelip işlemeli galana mutaýda ýatmaly. Bilim beadalatlyk. Näme üçin biz hemmemiz 100% bolup öz watanymyzyň, öz halkymyzyň, öz çağalymyzyň gelejegini alad etmeliler. Bir günde düzeltilmeli zady 30 ýyla çekdik. Men şoňa gynanýan watandaşlar. Siz şu nesil, şu enatalaňyz dymy oturansaň, öňkü nesil dymy oturansaň, men deň duşlam tapara bilen şu güni sizi düşürdik. Siz hem dymy otursaňyz, öz çağalyňyzda girew aldy. Plana düşdi. Haram diktatyryň eline. Näme boljak olar? Kim galadasy bar sizden maşa olar? Hökümetmi, döwletmi? Kime gerek olar? Aşon üçin ýene-de size etjek teklifim. Haýşymam şol. Watandaşlar, bir az erte kunem görmäge başaralyň. Watan elmidan gerekdir. İş watanyna tapylsa ýurdun daşyny näme görümiz bar dedim. Şu tapylmak üçin ýurdun içinde özümüz şu taýda şu men üstüme hat bilen jaň bilen gömüşüňizi ýal şeýdip almyrada sen durdy biz gideli biz öňe çykaly watan bilenki dip jaň edýäňiz 2 ýeka 100 adamdan bir adam ýa 2 adam. Galan 98-sine bir watan gerek gelmi? O nähil beýle bolýar. Bolýar ýene-de men aýdýan hiç ýyl garşylygym ýok. Her kişi özüçe çözdýär. Bir meselen ýylyňyzda galan çağalar az olar eklemeli saklamaly enatalaňyz bilen bilelikdi. Ýöne bu gün edip biljek ýeke zadyňyz ustak gelmeli bolsa ýene bir çay garaşmaly pesinde. Orta hasapda. 3 ay içeli kış geçip gitjek. Firma tapylaýandy. Olum 1%-ine iş tapyljak. 3 ay içeli olum gününe üzera nähil bar siz bir maşenlikleň eline $1000 $3000 gowşurýan bolsaňyz. Tapara gaty dogry bellep geçdi. Şu mahal watana gerek, hemmemiz üýüşüp şu gerek işlemde harç edel diýip bäş saýygnamaly diýsem, ana bular özlerine pul ýok diýjeklerdi. Diýdilerimdi. Ana internet hemen YouTube kanal açıpdırlar, şunu bir de ağırlamak için, pul almak için kanal açtılar. Yeka köpüge malama, son kısmını şu iyun ayından beri geçen yılın. Bir yılın uğrak oldu işte. O ön kısmında da bar, şu tölünün 8 ayım, 9 ay, ähli tölününü $500. Onu mana milletimizin, halkımızın gerek yarağına, ya zerurları, ya metaşlara harc ettim. Men beýdip çağıklayan adamlar, watandaşlar. Hiç açanın, beýle bolmany. Ýöne bir etmeli iş barda. Siz maşenlikleri $2000-3000 berme arady, emma watany gezek gelende soňda çykdy desek gelsin, janyňyza morta goýjak. Onu kim etmeli? Aýdyn, kim etmeli? Bir beşon tane adam bilen ol hökümet ýykylýan bolsa, men size sözümem harçlajak etmeli işimiz bilýärdi. Ýöne ýagyňam tanamak gerekdi. Oň ýeňsesinde urwan bolan lellim bolandan oň ýeňsesinde duran adamdy dünýäň tersine dolandyp türkmeniň ähli pulny holtumlar otylar. Size meni sergezdan. Beýle de bir sadalyk gerek gel. Men sadalyk diýip aýdýan başga söz bar bolýar, menden dilime getirmeň watandaşlar. Men hiç kim öýkeli desem, kemsi desem gelemek. Menim sizin biriňiz. Menim halkdan çykan çağa. Ýöne bir seredine bolýan zat. Ana kemine aýtdy, saparaga da aýtdy, firma düzmek hiç men olardan aýş etdim, şurýaly ýagdaý bardy. Men öňüň çykyşymy ýydan ana düýün ikisi dolyp, hökümetiň edämeli işi hökmüne ana özler size aýdyp berdiler. Ýöne şu çykalgym hemmemiz. 100 adamdan birine kömek edebilsek, galan 99-dan Türkiýede işsiz oturman. Bu taýda makrydyz, görüp otursun. Onun gowy hemmemiz bir çukura tüýkürip watanly meseleni ala desek bolmazjakmy? Ýene bir gezep oturun, oýlanşyň watandaşlar, gaýş edýän sizden. Şu ýylyňyzda garalan saglygym, ömrüm, gelejegim siziň eliňizde şu gün ýurdun daşyna akyl. Siz etmeseňiz olar hiç kim kömek edebiljekler. Şonam aýdaýyn.
Yani o devletten bu devlete göçüp näçe ýene ýaşarsın? Tagım benim krize ýen porsa da geldi. Bar krize. Ýokda, ýöne şol iň gara işler bardy. Indi bizden başga milletten pokun artyp ýaşamal millet bolduk. Hanho biziň bu ýsoncumyz, mertebemiz, türkmenler. Beterem beýdip ýere pylçap urmaly. Men şu Ýewropaň haýsy döwletine gelemde de kellemde ýa telpek ýa türkmen taşıyanma. Men onun Qurban Gulyň samsyklarynyň ýeme agitasiýasy üçin gelmek. Men onu halkyma, watanyma buýsanyp gelýän. Bir buýsanmak bolar öz halkyna, öz watanyna. Gelin beýtmäliň meni. Bolýar, men aýtdym, şu ýagdaýymyň çatdygynyň firmaçylysy şoň üstü bilen vakansiýalary bar ýere uğradyr. Olar onu kabul etjekmi? Etjekken vakansiýa diýilenlerem olar 10 mes belki 50 adamyň içinden birini saýlap alýarlar bir wezip. Siz şoň sanawyna düşjekmi, girjekmi ýa ýokmy? Olam bellidi. Hawa aýdýar, ana Türkiýede abbiwlenen bilen Uber maşyn bar sürsen ene pulu bar. Ya aýdýar bir günne $100 pulu bar. Kim mazanýa $100 pulu? Ho, dastavkada işlejek bolsa aýyna şanyny raketa bolmaly $100 gazanjak bol. Köçedäki trafik adamlaryň emesi bulan arasyndan başalyp çykmak üçin sen olu her svetoforda durup geçip bolsa nähili ýol geçmeli. O Uber var, sen olu bu palyaklaryň dilini bilýän Uber'de gurulşmak üçin geldi de klientin. Senden bir zat sorady. Ya bir zat haýyş et. Ya sen polis saklady. Näde gurulşak o bilen? Dil bilmesen. Şoför olan peýdasy ýokdy. Özleriň dilini bilmer her kim biz bilip ýaşaýan urdumyň dilini bilemsen biz şotaýdy ýaşap otursa para bul. Dil bilmesen o döwletde sana işem ýok, kärim ýok, gatnaşygym ýok, hiç zat ýok. Şoň üçin ýene bir gede oturuň pikirleriň belki şu zatlardan ählisinden bile ýakyny gowsy peýdalysy watana dolanmak diýip hasap edýän men. Ýene bir gede şonu aýdýan watandaşlar. Yani siz şon hükman şon şeydin deyip men size emredip biljekler. Her bir adam özü çözmeli. Şu mesele. Öz janymyza ağrym sanmasak iş düzeljekler. Ona men ýyllar boýy aýdyp gelýän. Yani beýdi problemadan gaçyp problemany çözüp bolana, problemany içine girip çözüp bolýar. Şonu aýdyn diýdim. Bolýar onu şuwlukça sag oturuň, ene köçe çyksam şol dastavşyk ýigitlerimiň ýanky kardeşlerini surat alyp düşüren bir kommunat. Sag oturuň, saglykda görüşelim.